Türkmenistan şuun garaşsyzlygynyň 28 ýyllygyny bayram edýär. Aşgabatda bu bayram münasibetli harby parat geçirildi. Eskerler parat wagtyny egerde men Türkmenistan watanyma, Türkmenistanyň prezidentine dönüklik etsem, goý meniň ömrüm kul bolsun diýip kasam etdiler. Garaşsyzlyk güni bu ýyl 2-nji gezek 27 sentýarda bellenilýär. Hakykatda Türkmenistan özüniň esserden garaşsyzlygyny 1991-nji ýylyň 27 oktýabryna eglan etdi. Garaşsyzlyk bayramy 2017-nji ýyla çenli garaşsyzlygyň eglan edilen gününe bellenildi. Emma geçen ýyl Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi esasynda ýurdun parlamenti bu senäni 27 sentýabra geçirmegi karar etdi. Şol wagtda bu kararyň näme esasynda kabul edilenligi anyk düşündirilmedi. Fiýinçilerin käbiriniň pikirine görä bu kararyň arkasynda prezidentiň garaşsyzlyk bayramyny Aşgabatda 2017-nji ýylda Söges sunwatlar boýunça ýapyk günalarda geçirilen 5-nji ady öýünläriniň ýapylan gününe geçirmek islegi ýatyr. Bu sport çäresi milliardlarça dollar serişde harçlanmagyndan başga Berdimuhammedow üçin onun häkimiýet başynda bolan wagtyna gazanan iň uly üstünligi boldy. Berdimuhammedow 27 sentýarda Türkmenistanlylar resmi metodda garaşsyzlyk bayramçylygy bilen utlady. Şeýle-de prezident bayramçylygyň öň ýanyna geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde biz öz başdak döwletimiziň mundan beýläkem güllä besmegini üpçün etmek hakyna maslahatlaşdyk. Öýleňizde beýik maksatlary goýduk diýdi. Emma döwlet telewiziýasynda görkezlen halk maslahatynyň hiç bir meseleniň ara alynıp maslahatlaşylmagyny hem bellemek gerek. Türkmenistanyň ýokary wekilçilik guramasynyň ýyllyk maslahaty döwlet telewiziýasynda alınıp görkezildi. Ol 2 sagat 20 minut çemesi dowam etdi hemde doğrulugyny prezidenti öwmäge bagyşlandy. Türkmenistanlylar bu gezekki bayramçylygy garaşsyzlyk gazanylary bärdören iň agyr ykdysady kynçylyklar arasynda pul ýetmezçiligi, ilatyň aglawy köpçüliginiň örenmätäs bolan ýeňillikli wakadan satylýan harytlarynyň gytçylygy bilen belleýärler. Şeýle-de uzak ýyllaryň dowamyna bolşýaly garaşsyzlyk gün Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köpüsi üçin mejbur gatnaşmaly çäre bolup durýar. Awgustyň ilkinji günlerinden başlap büdjet edarlarynyň müňlerçe işgäri studentler, okuwçylar we çağalar waglarynyň terbiýeleýijileri bayramçylyk çärelerini taýýarlygyň çägindäki marşrowkalar diýilýäne gatnaşmagy mejbur edildi. Aşgabat şäheriniň häkimliginiň işgärleri köp gatly jaýlaryň girelgelerinde oturdulan split sistemaly kondisionerleri köpçülikleýin aýryp başladylar diýip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Häkimligiň işgärleri girelgelerde ýerleşdirilen kondisionerleri söküp başladylar. Olar bu çäreni köpçülikleýin amala aşyrýarlar. Hatda häkimligiň işgärleri ýaşaýjylar öýlerinde ýok mahaly hem olaryň girelgelerdäki sowadyjylaryny aýrýarlar ýa-da olaryň liniýalaryny, turbolaryny kesýärler. Bir adam gelende kondisioneriniň işlemeýändigini bilip galýar. Şondan soňra ol girelgedäki sowadyjydan öýüne çekilen liniýanyň kesilendigini görýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 27 sentýabrda gürrüň berdi. Ýatlasak mundan 3 ýyl çemesi odol Aşgabatyň häkimetleri etrapçalardaky köp gatly jaýlaryň penjirelerinde ýa-da diwarlarynda oturdulan kondisionerleri köpçülikleýin söküp aýyrdylar. Şondan soňra ýaşaýjylar olary girelgeleriň dürli gatlarynda oturdypdylar. Adatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagt ýaşaýjylaryň indi ikinji gezek oturdulan ýerinden sökülüp aýrylan kondisionerleri nirede goýjaklaryny bilmän aljyraňy we çykgynsyz ýagdaýda dyklaryny aýdýar. Häkimligiň işgärleri eger jaýyň girelgesi köçe tarapda bolmasa onda sowadyjylary aýyrmaýarlar. Ýöne Aşgabatda köp gatly jaýlaryň tas ählisiniň diýenýaly girelgeleri köçe tarapda ýerleşýär. Şol sebäpli ýaşaýjylar ilk wagda ruhsat berilen ýerinden ikinji gezek sökülen kondisionerlerini näme etjegini bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä häkimligiň işgärleri kondisionerleriň ýeni köpçülikleýin sökülmeginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Olardyň Aşgabat şäheriniň häkimi Şahmuhammed Durdulyň bu barada görkezme berendigini aýtmak bilen çäklenýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Aşgabatda köp gatly jaýlaryň penjireleriniň we eýwanlarynyň gapdalynda ýerleşdirilen kondisionerleri söküp aýyrmak çäresi 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanynda güýçlü depkinde alınıp barlypdy. Şonda ýaşaýjylaryň aglabasy split sistemaly kondisionerlerini köp gatly jaýlaryň girelgelerine oturtdular. Bu çäreniň dowamında Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýjylaryň kondisionerleri girelgelere oturtmagyna açaçan garşylyk görkezmediler.
Marada häkimetler hususy awtowlugyna kire edýän sürüjülere köpçülikleýin häsiýetde jerime ýazýar. Mary şäherine salgyt gullugynyň işgärleri hususy ýeçiligindäki awtowlugy bilen ygtyýarnamasy adam watnadyp kire edýän, halk arasyna taksiçilik adlandyrylýan iş bilen meşgul bolýan sürüjülere täzeden uşdan tutma jerime ýazmak çärelerini güýçlendirýär. 27 sentýabrda bu barada Azatlyk radiosynyň marly habarçymyz maglumat berdi. Şu gün Mary şäherine hususy awtowlugyna taksi edýän raýatlary saklap jerime salyp başladylar. Wagzaldan Aşgabat, Türkmenabaş şäherlerine hemde Tejen, Sarax we Oğuzhan etraplaryna gatnaýan ulaglaryň sürüjülerini saklap jerime saldylar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä salgyt gullugynyň işgärleri hususy ulagyna ýolagçy gatnadyp kire edýän sürüjülere duzak gurýar. Ýöneköy ýolagçy bolup olaryň ulaglaryna minmegi soraýar. Olaryň ýa-da polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ygtyýarnamasy ýolagçy gatnatmak işi bilen meşgullanýan sürüjüleri anyklap, olara köpçülikleýin jerime ýazýar. Polisiýany görüp gaçan awtowluklaryň ýyllaryndan sirenalaryny ýakyp ýetip tutýarlar we jerime ýazýarlar diýip habarçy 27 sentýabrda Mary şäherine bolan wakany gurrun berdi. Onun sözlerine görä sürüjüler polisiýa işgärlerini we salgyt resmiýlerini özleriniň iş tapman kötenýänliklerini, kire ýetmegiň özleri üçin ýeketäk girdici çeşmesi diýen aýdyp ýalbarýarlar. Muňa salgyt resmiýleri gülüp bir aýdan gowrak wagt bäri size azar bermedik. Pulunun soňda diýip jogap berýärler diýip habarçy aýdýar. Mary şäherine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň hususy awtowlugyny kire edýän sürüjülere jerime ýazmak çäresi mundan ozal köpçülikleýin häsiýetde soňky sapar iýulyň ortalaryna badalypdy. Geçen sapar hususy taksi sürüjüleriň tutga tutlugyndan soň ähli taksileriň narhy gymmatlapdy. Öňler Mary Aşgabat aralygyna her ýolagçy başyna 40 manatdan alýardylar. Şondan soň 100 manata çykdy diýip marly bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň aýagyndan bäri transport pudowy tapgyrlygyny esasy hususlaşdyrylýar. Türkmenistanyň hususy awtowlugyny kire edýän sürüjülere edilýän gödäwçilikler Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4 aprelde Içeri işler ministri İskender Mulikow ygtyýarnamasy taksi sürüjüleri bilen baglylykda bir käýinç yglan etmeginiň ýygyny güýçlenip başlady.